täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol. Dostlar, hemmejaňyzy Akkepleri studiyasynda Media Tema kanalynyň habarsız kalma gepleşiginiň alyp barjysy Altyn Gyzdan ullukan salam. Eýtdik diýenjäli şuňam 2 aý geçdi diýsegem bolýar. Dostlar, ýene birji aý diýenjiňizi alyň we energiýaňyzy jemläň. Bu bölümde betbelliğinin döwletjanynyň taýak işi we bet klipler oňdaşyndan yeni täzelikler bolar. Siz like bassaňyz dämi? Men näse täzeliklere başlaýyn. Bu hepde klip täzeliklerini Eldar Ahmedov bilen başlaýar. Meselem. Bu menin meselem, bararın görürün, men özüm şedirin, keserin yoluny, ýa-da gitdi yerin, o menin kebelim. Dostlar, Azat Dönmezov öňkü aýdymyny täzeden işläp hödürledi. Bu aýdym köp sorully, köp garaşly we Azat Dönmezov ýöretesiz üçin awaza gidip bet klip hödürledi. Uğrunda däli. Ünüs berýän soňky wagt Söhbet Bayramov ýzyna täzelik hödürleýär. Täzece klibi Ervet. Yo, ýalňyş düşünmäň, aýdymyň ady Ervet. Dişi elbet, ongeýinşi inbet, bu niýetden o hiç kime, olmaň üçin hemden gymmat, on elbet, geýinşi inbet, bu niýetden o hiç kime. Dostlar, ýadyňyzda bolsa, geçen hepde bellek geçdik Aýdaýyzyň son proyektlerini hödürläp başlady. Ýene bir täze klibi Dost. Ýadyňa düşýärmi bir zaman, ýüregimde hissedigizlim men, paylaşýardym sen bilen, sen paylaşýardym men bilen. Ýadyňa düşýärmi bir zaman. Dostlar, size ýene bir klip hödürläýin, Aman Sahedow. Sonra bu klibi diýsen gowy işläpdirler Edil 80-nji ýyllaryň tagamyna. Sınlama, men sonama, dinlesin gel sona. Sınlama, men sonama, sözler dinle gel sona. Ýene bir täzelik Gülälik Gulmuradowadan Fanadym. Hey işte oğlanlar, eli boş oğlanlar, sağda yok innesi de anan yan. Hey işte oğlanlar, siz fanat oğlanlar, taşımızdan vahmine kıynan yan. Täzeligimiziň ýene biri DJ Begadan Kalbymyň eýesi. Kalbimın uğurluca eyyesi, yüreğimin gelip dur söyesi. Beni bak huzuruna yetirin, fenekli gözüm. Endiki täze klip Züleyha Kakaýewa bilen Alim Öwezowdan Ýurjym. Önemi giňedin, süýji söyleýiňizin, başym asmana ýetýär, sözleriňi dinlesem. Yürücüm, yürüp atım, yürüp gelgin yanıma. Hemra Rejepowyň dinleýijileri üçin täzelik jany sesi Yüreğim senne. Yedalıyım köprüm, tapılma tayım, ağıtıyarım arım, yüreğim sende. Dostlar, gelingini Guganyň taýyndan sorana geleliň we geçen hepde sorany kim billi gelin göreliň. Assalamu alaikum mediatamy, hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soraň jogabyny ilkinji bolup Şirhan diýen agzamyz dogry jogap ýazmak başardy. Şirhan bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Indi ýene-de bir bellik, eger kommentariýaňyz izmenino diýip dursa, ýagny üýtgedilen diýip dursa, şol jogap birinji ýazlan bolsa-da kabul edilýän näler. Inni täze sora dostlar ünsüje dinleň.
Ýagny 3 towuk 3 yumurtkany 3 günde guzlayan bolsa 15 towuk 15 günde näçe yumurtka guzlar? Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmagy başarsa, hemişeki ýaly men adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmeňize üstünlük, sag bolun. Indiki impuş täzeligi hip-hop dünýäsinden Iska Muslim üýtgemörn. Hiç kim üçün ütgemörn. Men bilýän sebebi soňunda ökünörn. Maňa öz boluşum, durmuşum gowy. Olaryň ýalňyş diýenleri men üçün dogry. Düşünýänler dinlesin, setirlerde özüni tapanlar dinlesin. YouTube täzeliklerine gelenmizde dostlar biz bilen tamyzda parahat pürje bilen yüz-yüze gepleşigimiz bolar diýdik. Kimin näme soragy bar bolsa geçip ýazyp bilersiňiz. Ýene bir YouTube täzeligi Betbeliden. Döwletjan Betbeliň soragy üçin bet edip urdumy ýa bu gurnalan oýunmy? Siziň pikiriňiz? Sen kim? Nereden? Ha? Sen kim? Nereden? Müzik sorak varsın orada. Öküzün üstüne beni gördünüz mü? Indi gelýäs iň gowşajamyda köneleri ýatlaşajana qaqa geldi we toýly gitti ýarym. Aysam dostum o yerde tüyüm al koydu dirdi tüyüm al koydu dirdi Kalaşıptık canın tinin birden dönüyünü minin birden dönüyünü minin Gitti kalbimi parçalar yarım bağrımı keşeler Didim dönmünü kim sever Emma vermedi o cevap Yine bir köneleri ýatlaly Laçyn Mammedowa bilen berdi söýýän sözüň. Süyen diyen sözlerime anan canım Süýän dile or sözlere düşmesin canam. Takat tapman günne seni görmesem yaram İçim gasyar günne seni eşitmesem canım. Süyen sözüm aytay bana sevgili yaram Aysam sana benim seni süýärim canam. Bir de aldamam. Indi gelýäs tesirleri okumaly şajymyda ilkinji tesir alyp bayrak kazanan dostumuz Söhbetjan. Udaýçy işiňizde üstünlük nesip bolsa 200 000 nesip bolsa bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Ros. Hemişeki ýaly gepleşiňiz gaty gowalpdyr. Köp minnettar. Ýene bir tesirimiz MTM. Tamamyca salam işiňizde üstünlük Allahan sizi gollasyn diňe öňe gaty gyzykly. Soçdan ýalkymly salam ähli işgärleriňize. Bizden hem size ullakan salam. Indiki tesirimiz Arslan Qaqagelliýew. Meje tamam size işiňizde diňe üstünlük Allahan alyp barýan işleriňiz mundan beýlem rowat bolsun. Altyn taşly altyngy saňa da üstünlük. Ýazan tesiriňiz üçin aýratyn sag bolun. Ýene bir tesirimiz Agoş Jumayew. Tamamyca Gruziýa Batumdaky türkmenlerimizden ýalkymly salamlar. Ählimiz täzeliklere garaşýas üstünlükler ýaran bolsun. Bizden hem size ullakan näme diýmelik Gruziýa Türkmenistandan ullakan salam. Indi gelýän soňky tesirimize Mekan Çareýew. Habarsyz galma gepleşiň başlaýyş aýdymyny üýtgeden haýyş. Ýöne saz bolsa da gowalaýjak ýaly. Tesiriňizi dikkate allyk. Biziň hem pikirimizde başol. Nesip bolsa.
Dostlar, bu bölümdäki täzeliklerden haýsyny özüňiz üçin bellidiňiz, tesirlerde belläň. Ýene bir zat ýatladyň, ýüz-ýüze gepleşigimizde geljek mehmanymyza soraklaryňyzy sapşystva geçip ýazmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Onu näme dostlar, şeýlelik bilen mene bölümi jemleýän, özüňize gowy serediň. Inniki bölümde görüşýänçä, hoş, sag bolun. Eýtdik, beytdik diýince eýtdik, beytdik derken näme etdik? Bilkin. Bize hiç samedemiz yok, yanlış anlamayın. Sonra. Sonra. Yürü be. Gülkün. Ya. Gülkün istedir, gülüyün onu aytça. Susadım da yaman erin. Yine öyle topta. Evet, yemedim. Evet. Sen etken var. Yanlıştır ya. Tamam, ecadi yenmin. Terden aydan şoca kadar için. Yaman ne çiğ soğuşlar. Yaman. Doğru ettim. Ben ayrıca salama enlikte.